Pakistanyň Demiradyk gün we Tyrnaky Peşawar şäherine 3-nji sınıf diýilip atlandyrylýan ýüzlerçe hökümet işgäri protest geçirip, velayet häkimligi tarapyndan özlerine has köp ünsüň berilmegine çağrış etdiler. Az aýlyk haky tölenýän işgärler öz aýlyk haklary ýokarlandyrylmadyk ýagdaýda tutuş şäheriň çäğinäki köçeleri böwütlemek barada haýbat atdylar. 3-nji sınıf diýilip atlandyrylýan işgärleriň aglawasyna 180 Amerikan dollary meçhöründe aýlyk haky tölenýär. Pakistanyň gün ortasynaky Quetta şäherine bolan bomba partlamasynyň netijesinde parahat ilatdan bir adam öldi we başga-da 13 sanysy ýaralandy. Pakistanyň polisiýasy hüjümde hökümetiň barlyk gödekçilik nokodynyň nyşany alınandygyny, emma wakada howpsuzlyk güýçlerine deper ýetmändigini ma'lum etdi. Gyrgyzystanyň gün ortasynaky Oş şäherinde ýerli aktiwistler şäher administrasiýasy bilen bilelikde plastik zir-zibilleri täzeden işlemek boýunça kampaniýa başlatdylar. Şäheriň mekdeplerine zir-zibilleri täzeden işlemek üçin niýetlenen gapyrjaklar ýerleşdirildi we çağlar plastik zir-zibilleri ýygnap gapyrjaklara dyňdylar. Häzirki wagt bu plastik zir-zibiller täzeden işlenmek üçin Gyrgyz paýtagty Bişkekge tarap uğrady. Oş şäheriniň resmileri plastik zir-zibilleri ýygnamak kampaniýasy şowly bolsa, Oş şäherinde zir-zibilleri täzeden işleýän zawody gurjakdyklaryny aýtdylar.